Indi şoça näme en ataları ayaklanmaz. Şo gyzyň urşa äkide şo tutulan oglanlaryň en atası ayaklanmaly. Men çağam näme üçin şey diýen, men okuwy goýberdim diýip tutmaly ýakasyndan evşitläpjik. Türkmenistanyň içinde de bilim barmy? Bilim bir öýüň bolsa, şonu satyp okuwy girsen çağamy diýden şo puluň ýetmeýär şoňa. Türkmenistanyň içinde gyýdyr okuny okujak bolup bir gijesi $50. Şonu Owganistanyň oglanlary aýdyp otyr. Türkmenistanda diýip bir student gyzyň bahasy bir gije ullanýar diýe isläniňe bullan $50 diýip otyr. Türkmen oglanlaram bar şonu aýdyp oturan, gutordy diýe Türkmenistan gutordy diýe. Ýöne o ýarynjaklar bar. Gül ýazjak watanym bar, iş diýsen kän diýip agzyny çozýarlar bar. Hani olar bilmeýän şu zatlary. Şolar eşitsin şu gyzlaryň ýagdaýyny gidip habar alsaň bolýar. Gül ýazjak watany barmyşyn. Gyzlar näçe onda bir gijesi $50 Owganistanyň oglanlary keýp edýär. Türkmenistanda da şonu ýaly şonu gören oglanlar namys edip aýdyp otyr. Odan Russiýadaky näme üçin gorasynyň Russiýada arkaň Türkmenistandan çykdy. Urşa äkidi berdi göz ýumýar. Näçe oglan äkitdiň? 10 sany me Hudaýa şükür diýe. 10 sany oglan men kömek etdim ors kakama diýe. Ors diýse Russiýany ýamanlyma diýip şerilip ýatyrlar. Näme üçin ýamanlajaklar? Sen düşmanyň Türkiýe gelsen Türkiýede eýle, Russiýa gitsen Russiýada eýle. Hiç ýerde bizim ýaşlarymyzyň gadyr gymmaty ýok. Öleni ölüp ýatyr. İç organlaryny alyp çöpe atyp, musur atyp ýatyr. Hiç bir näme üçin beýle boldy diýip Türkmenistanyň Daşary işleri ministri ýa-da bizim prezidentimiz bir baş kaldyrdymy şeýdi. Biz endi ayaklanmamız gerek. Nähile diýip düşündirjegim bilemek bu halka bara. Goňşusynyň çagasy ölse, men ölmese boldy diýip öýüne girip bu kulup kapyny ýapyp oturýar. Şoňa şaýat diýip men çağıramasalar, men görünmäýin diýip bukulýarlar. Bu derejege geldik.